Immanuel Kant, aydınlık çağı näme? Kant 1724 yılında doğulan ve 1804 yılında Germanya'da aradan çıkan meşhur filozoftur. Kant yazan 3 tane tenkit kitapları bilen aydınlık dövrünü ve ondan sonraki felsefe tarihinin uğrunu çınlığa ütköttü. Bu ütkötmenin gelip çıkışı Aydınlık Näme adlı onun yazan kıyıska makalasında ortaya çıktı. Kant bu makalasında Nuskovi dini fikirlerin yerine adam aňy we erkinligi birinji orunda goýulmaly we dünya bu görnüşde täzeden gurulmaly pikirini biňat etdi. Çünkü adam diňe bu ýagdaýda öz pikirini erkin ulanyp, hakykaty we ahlaky täzeden gurup biler. Aydınlığa çıkma çağı adamın öz kämil bolmaýşyndan gurtulmagydyr. Kant'a göre yaş ve yetişkin bolmazlyk başka birinin yol görkezmezden öz pikirini ulanyp bilmezlikdir. Yaş ve yetişkin bolmazlyk aňyň yetmezçiligi bilen däl-de aňy başka birinin yol başçylygy bolmazdan ulanmak üçin tutan ýerliligin we gaýdawsuzlygyň netijesinde ýüze çykýan bolsa, bu adamyň günäsidir. Bilmäge hetdedip bilersiňiz. Bu hem aň düşünjeniň şagarydyr. Yaltalyk we gorkakluk tebigatyň uzak wagtlap başga biriniň bize ýol görkezmeginden uzun wagt öň diýilmesine garamazdan adamlaryň köpüsiniň ömrüniň dowamında henidem ýaş we yetişkin bolmazlygyň esas sebepleridir. Beýlekleriň özlerini bu adamlaryň hosarlary ýa-da olaryň eýeleri edip bellemeginiň sebäpleri de hut şudur. Kant'a göre düzgünnameler we kanunlar akyllyca ulanmagyň ýa-da has dogrusu tebii fakulteleriň hyýanatçylykly peýdalanmagynyň mehanik ulgamlar hemişelik yaş we yetişkin bolmagyň zynjirlarydyr. Olardan özüni goran adam iň dar we kyn ýollarda da erkin bolup biler. Sebäbi ol entek beýle erkin hereketi öwrenmändi. Çünkü Kant'a göre insanlar tarih boyunca hiç bir wagt kişisel bağlamda azat we erkin bolmadylar. Hemişe başka bir kural goýan din, kanun we däp destur boldy. Şonuň üçin öz pikirini östürüp, kämillige korkmadan öz ygtyýary bilen gidenler tarihte gaty az boldular. Şeýle de bolsa, Kant'a göre halk köpçüliginiň öz başlyk öz özlerini ýagtylyga çykarmalary has ýakyn bir ähtimaldyr. Çünkü eger insan dol adat edilse-de ýagtylyga çykmak onuň üçin gutulgusuzdur. Jemgyýet aydynlanmaýa diňe kem-kemden ýetip biler. Bu revolýusiýa şahsy despotizmi ýa-da açgöz, otoriter sistemiň soňuna çykyp biler. Ýöne bu olaryň pikirleriniň hakykatdan hem ütgäp biljekdigi manysyna gelmez. Onuň tersine köne şüpheleriň ýerine täze şüpheler pikir etmeýän dinleýijiler ýol görkezmegine dowam eder. Emma bu aýdyň bir döwre çykmak üçin azatlykdan başga zat talap etmeýär. Bu da azatlyk diýilip bilinjek zatlarymyň aslynda iň ziýansyzydyr. Başgaça aýdylanda bu adamyň öz pikirini islendik moglukda ulanmak azatlygydyr. Ofiser sorama yerine ýetirdi ýa. Salgyt gullugynyň işgäri sorama töledi ýa. Din adamy sorama anan diýär. Şeýlelik bilen Kant'a göre erkinlik hemme ýerde çäklendirilýär. Emma aydyn we azat çağa barmak üçin haýsy çäklendirme bardyr? Kant'ın muňa berdiği jogap, eger insan jemgyýet içinde aklyny erkin bir ýagdaýda ulanyp bilse, täze bir ýagtylyk çağı üçin bu ýeterlikli bolar. Asyl bolan insanyň erkinligidir. Bir din adamy ibadathananyň taýlimatyna laýyklykda öz ýanındakilere wagt etmäge borçlu, sebäbi ona beýle bir buyruk berilendir. Şeýle de bolsa, alym hökmünde taýlimat ýalňyşlyklary we dini we ibadathana institutlaryny kämilleşdirmek baradaky oýlanşykly pikirlerini we tekliplerini halka ýetirmekde dolu azatlygy hatda böyle bir borcu bolmalydyr. Bu ýerde wujdanny biýmada etjek zat ýokdur. Sebäbi öwretýän zatlaryny hakykatdan pikir edişýaly ýygnagyň wekili wezipesine laýyklykda hödürlemek erkin däl, tersine wagt nesihatyny başga biriniň adyndan we görkezmeleriniň çäginden hödürlemelidir. Kant'a göre köpçülige ýüzlenýän adam öz pikirlerini ulanmak we pikirini köpçüligin öňünde gürlemek üçin çäksiz erkinlige eýe bolmalydyr. Adamlaryň ruhy gözükçülükleriniň ýaş hem ýetişkin bolmaýan hükmünde goramak gapma garşylyklary dowam etdirjek bir gapma garşylykdyr.
Din adamlarının ya da döwlet ýynaklarının halkyň üstünde hemişelik agalyk etmek üçin ütgösiz talymat bilen kasam etmäne hukuklary barmydyr? Kanta görä bu düýünler mümkin däldir. Adam diňe belli bir wagt üçin öz borjyny, öz aň düşünjesini ýagny ýagtylyga çykmagy ýa-da süýşürip biler. Ýöne özümiz ýa-da gelecekki nesiller üçin aň düşünjeden we aýdyňlanmadan dolu ýüz öwürmek adamyň mukaddes hukuklaryna ziýan bermek diýmekdir. Bize häzir aň düşünjeli, ýani aýdyňlanmış döwürde ýaşaýarsmy ýa-da ýaşamyzokmy diýip soralsa, Kant'ın jogaby ýok, ýaşamyzok, ýöne biz aň bilim döwründe ýaşaýarsyzlar. Häzirki ýagdaýda göz önünde tutup adamlaryň öz pikirlerini dini meselelerden, başgalaryň ýolbaşçylygyny bolmazdan howpsuz we dogry ulanyp bilmekleri üçin entek öňümizde köp bil bardyr der Kant. Dini meselelerde öz raýatlaryny hiç zat aýtmazlygy, olara dol azatlyk bermegi maskaraçylyk hasaplamayan, olara dol azatlyk bermegi öz borjy hasaplayan ýolbaşçy ýagtylygy, ýani aýdyňlyga çykan ýönetici hasaplanýar. Bu da adamzady iň bolmanda hökümete garaşdyrlykdan azat eden we her kim wujdan meselesinde öz pikirini ulanmagyna ýol beren ilk adam boldugy üçin dünýä oňa minnetdar bolar. Aýdyňlanmanyň esasy ideýasy, ýani adamyň öz günäsi bolan kämil bolmaýyşdan çykmak, Kant'a görä ilkinji nowatda dini meseleler üçindir. Sebäbi hükümdarlarymyz sungatda we ylymda öz raýatlaryna garşy hossarlyk rolunu oynamak islemeýärler. Munyň üstüne dinde kämillik diňe bir ziýanly bolman, eýsem iň awraýsyz hökmünde hem kabul edilýär. Beýleki bir tarapdan sungaty we ylymlara howandarlyk etmegi saýlan bir monarhyň mentalitesi hasam artýar we öz raýatlaryny öz pikirini ataşan ulanmagyna we has bu konstitusiýa baradaky pikirlerini dünýä hödürlemegine bir hop awanmaýar. Başga bir tarapdan diňe aň düşünjeli, kölebelerden gorkmaýan we şol bir wagtyň özünde jemgyýetçilik parahatçylygynyň we asudalygynyň goraçy hökmünde tertipli we uly goşuna serkertelik eden diňe erkin döwletiň aýdyp bilmejek zadyny aýdyp biler. Ol hem isleýişiňiz ýaly we näme taýyn bolsaňyz sora ýöne itaat ediňdir. Bu nukta nazardan hemme zat diýen ýaly gapma garşylykly bolan adam gatnaşyklarynda geň galdyrjy we garaşylmadyk täze wakalar synetdirýär. Raýatlaryň erkinliginiň derejesini ýokarlandyrmak halkyň entellektual azatlygy üçin peýdaly bolup görünýär. Emma ýeňip bolmajak päsgäçlikler hem döretýär. Şeýle de bolsa, raýat azatlygynyň has pes derejede erkin pikirlenmek üçin bu mümkinçilikleriň çäklerini çenli giňelmegi mümkinçilik döretýär. Şeýlerik bilen tebigat gaty gabygynda, ýagny iň ajaýyp görünüşinde erkin pikirlenmek meýlini we kesgitlemesini östürüp ýetişýär. Bu erkin pikir ýoş-ýoşdan adamyň pikirleniş usulyny ýaýratýar. Şeýlerik bilen adamlar erkin hereket etmän ukuply bolýarlar. Netijede döwletiň işçisi bilen döwlet arasynda hukuk bolmayan bir bağ kurulýar. Bu hakyky bolmayan bağ işçiniň döwlet gurallaryna itaat etmesi gerekligini nygtaýar. İnsan bu hakyky bolmayan bağın üstüne çykyp yeri geldiğinde sonsuz bir ýagdaýda öz azatlygyny ulanyp sorap we gözden geçirip bilse, Kant'a görä ol ýerde aýdyňlanma döwri başlamış bolýar.